Sыңар оштансыңарбы? Шаардын өзүнөн, а? Канча жыл болду бери иштегениңерге? 3 yıl oldu benim çık ekmeğim. Кол элден нема иш келет? Soğuk geldi, çıkar turmalarım. Bizlarga zimniy sezonda har xil ishlar keladi. Hali 25-30 so'm kuniga og'ir ishlar bor. Mayli, 30 so'm topdinglar deylik bugun. Yetadimi maash? Ya qanday yetadi? 1 kilo go'sht bermaydi 30 so'mga. Endi kimda kinolar bo'lib ketdi. Tirgilikka вообще qiyin bo'lib qoldi, yashash qiyin bo'lib qoldi. Buni sayilga vaqt yo'q hozir. Böyle gelip tartıp gitti, daireden gelip tartıp gitti. O tuğdan tarttı, vardı yerden tartıp gitti, televizyon çıkmadı. Mana Türkiýe Kırgız Respublikasynyň vice-premier ministri görüp atat da. Ne dep aytar elňiz buna? Ne de aytarlar men? Mesela bizge buna yaşlarga kişine jumuş tap berse, büdjetiniň kişine akça kotorup tutsa bizden kişine ayıl yerinde yaşayız. Ayıl yerine kişine iş kılıp ne jumuş tap berse jumuş bolup ayıldan biz kelbeytlerler bu şillerge. İşe jaygaştırıp bor degenlerdi bilesizbi? Şarda gaýrılık gördüňizbi şu yer? Anda işe jaygaştırıp bor degen hazır ugatam men. Birinci jolugusun çünni aytganda-çı. Birinci jolugusun çünni aytganda-çı. Birinci jolugusun çünni aytganda-çı. Men jana başında sizlerge wada bergende bugünkü studiýanyň negizgi gojaýyny uşul Oşgu telestudiýanyň jaşlar problemasyny köpültir ekranga alıp çykkan hareket kılıp жүргөн Bakyt Berdaliевди kolçalar men tosup alıp men ötkürüp berүүgө wagt ketdi. Rahmatlyk Salamatsızlar, hurmatly telegörçüler. Mına oşentip Oş Bişkek teleköprüsü bizge bir jakşı jaň jylda jaň dem menen degende jakşı nesillerdi berip turat. Hem bul jerde mına sözdü işti başlap aldyk. Eň kegisi bul jerde jaşlardyň ökülleri çoguldy ele. Bular abdan jakşı suralaryny çogultup alyp hazır sizlerge bersek dep turat. Anda mese sözdü uzartpay wagtyň tardygyna baýlanşyp suralar göterelik. Kana kimde goý bar uşul bugünkü talky boýunça. Сулайманов Жомарт Озго. Мне кажется, одна из проблем того, что говорит, то, что сегодня сейчас наша молодежь имеет только делать две вещи. Это учиться в высшем учебном заведении, говорится, и заниматься коммерцией, говорится. Одна из проблем, на мой взгляд, говорится, научить современную молодежь, говорится, квалифицированному труду, говорится. Что предпринимать?